Salam älik berkarar döwletimiziň bagtyar adamlary tagamana turanmysyňyz? Biz siziň ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agdy berligini arzu edýär. Bizi şeýle parahat, toýly mekanda ýaşadýan sunwatymyzyň hakkowanary, arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tümli işleriniň elmidama rowaj almagyny arzu edip sunwata siňen ömürler atly gepleşigimiziň ýene bir ýa-da tomoş etmäni çagyrýar. Merhaban ýerleşler. Hormatly arkadaşymyz biz öz medeniýetimizi, sunwatymyzy ösdürmäne, goşan adamlarymyza gowanmana haklydyr diýär. Biz emine hormatly arkadaşymyzyň bu aýdan sözlerinden ogralyp, bugün biz size sunwat ýoluny ölmez, ýetmez iýi goýan halipalarymyzyň bir näçesiniň ömrü we döredüjiligini size ýetirer. Merhaban ýerleşler, biz sunwata siňen ömürler atly gepleşigimize dowam edýär. Magtymuladyň Nakyy halkara bayranyň eýesi Türkmenistanyň halk artisti Hommat Müllük biziň aramyzda bolmasa-da ony ýakynan tanan hem işleşen adamlarynyň ýatlamalaryna, kino sunwatyna döreden keşipleri bilen halk akydasyna hemişelik ýaşap ýör. Türkmenistanyň halk artisti Hommat Müllük Moskwanyň Lunacharskyda Nakyy Döwlet Teatr Sunwaty institutyny ýokary bilim alyp öz döwrüne öňki Molanepet Nakyy Türkmen Döwlet Akademik Teatrına, şeýlekem Türkmenistanyň ýaş tomoşaçylar teatrına işläp, Türkmen film kinostudiýasyna, şeýlekem Özbek film kinostudiýasyna, ýerimden gowrak kinofilmlerde surata düşüp, ol Türkmen akyllar şahyry Magtymul Pragynyň keşfini kino sunwatyna ilkinji jallanýan Ussat Halip aktyorymyzdyr. Hommat hakyna gurrun etmeli boljak bolsa onu men biziň institutda girenimizden başlamaly bolýan. Sebäp diýsem biz hommat bilenem şu institutda giren döwrümizden gurrun berde gaç ýerlikli bolýar. 58-nji ýylda bizi Moskwadan ýörüýte gelip şol institutdan gelip şolar özleri saýlap alyp gitdiler. Bäsleşik derejesinde hawa. Şeýlelik bilen bizi saýlap institutda giriş egzamini diýen ýaly kabul etdiler. Ol bäsleşikde de näme? Bärde seniň okuýuňy, başarjaglygyňy, olar sen işiňe wepaly boljaklygyň hakyna pikirleri ol aňyrdan gelen adamlar gatgow bilýärler, şoň üçin saýlamany başarýarlar. Şoň üçin öz saýlanyş derejesinde biz şol institutda girmek bize miýetler etdi. 58-nji ýylda girip o ýerde de hommat bilen ýanky Aman Bayram Merde bilen Gurbanya Tataf bilen ondan Türkiş Ağayev bilen bir otogda 5 ýyllap bolduk. Sapa galyp sunwata özüni nä derejede goşup biljekli hakyna umumy bilim aldyk. Bizde o mahallar muğolumlan özleri ama ediyadiler. Siz biri-birinize bassaş bolmaly diýdiler. Biz näme Türkmenler hemişe bassaş diýildi. Diňe çağalarda bolýan röý diýdik bola. Asal terede otursaň bu ul adamlarda da bolýan eken. Onu da sunwat meşhurny. Men jony häzirem bir şägirtlemde ýaş oglan gyýyllanmada, artistlanmada
Häl şimdi men aýdýan sebäp diýden bassaş bolmaklygyň özi işiňe ykjam ýapyşyp işiňde juda jogapkärli mesele diýip hasap etmeligini biziň näşmal kıyaş oglan gyýlanmaz, ýaş artistlarymyz düşünýärler, bize bolsa da dinleýärler, ulak atýarlar, şo biziň berýän maslahatymyz boýunça da hereket edýärler. Homma takyna aýdamyzda ol aýratyn özüni şu zatlary hazam ýakyn kabul edýärdi. Şoň üçin oň dörejiligi diýsem şowlu boldy. Ýa-danam hommat bar, aman Mayram Merde bar. Ondan bir şol edýän işini, döredýän keşbini haýsy uğurlardan alyp başlamaly, nämeden başlamaly, näme ýetmeli, nähili gotormaly, şo zatlary gaty ykjam alyp barmaly bolýardyk. Moğolumlaňam şoň üçin göwüni etýärdik. Ýa-ni şol okap duran döwürlemede de nähili derejede işleýänligimizi olan gözi etýärdi. Biz 63-nji ýylda Otorukka aýtdyk. 64-nji ýylda ýaş tomoşaçylar teatry açyldy. Öz başdak bolup spektakllar dörede uğradyk. İşledik, barıp 65-nji ýyllarda Hanık diýip spektakly bardy. Şonu oýnadyk Hommat bilen. Hommat biziň aramyzda Hasan Meter gurusy oýunçy da daýaw görmegöy. Hem başarjaň, hem ýanky bassaşlyk bar. Haçalmagan nowat ýeterkä diýip men özüm garaşýardym. Gow aktýoryň howasaram köp bolýar. Kinostudiýa gapdalmazdan artist gözläp örenler. Olary da aktyor gerekde. İşini wepaly, hem tutonýerli, hem jogapkärçilikli, hem bütün ýüregi durky bilen işini berilen adamlar gerek. Wah, menem sende nähil gülüm geçýäni bilemok. Ýöne okumadan boljak däl. Sen maňa okumagym, ýazmagym öwredýän ahyry. Hey jana, ol men okudanım bir başga, şäherde okudulan bir başga. Kaka, ýolbars bugün öňümizden çykmadylar. Ýalvar. Älemçi gele diýdi. Ha, teýahir geldi diýene. Kaňa näme bol? Ýalvar. Ine gördüňmi? Ady ýol bar eken. Sen oza gaplan, ýürege düşdüň. Ittirde näme diýeňdi? Ýalvar. Git çagyryp gör. Ýalvar. Git ýok. Salam aleykum gaderli mehmanlar. Öýe girin. Biz orada oyununa oturduk. Sağ ol. Senin hormatly ýolbarsyňyz sebäpli. Dagurda bol. Näme? On kimdigin tanaň okmay. Otyky alyp magazyny müdirary. Kim bilen işler sen bilýärmiň? Dagurda bol. Ýere bolýar da.
Biz 1970 yılda Sunma Tealimine kadar masamızda Türkmenistan'ın halk artisti Hummat Millif Karşallı. Ol şu vaatlar bizim gelen tiyatromuz Türkmen Devlet Yaş Samaşözleri Tiyatro deyip ad veriliydi. Ondan sonra Hummat Ağa bilen birinci gedek, yani biz okuyak ağam görüyorduk onun daşından. Stüdyoda okuyak görüyorduk ama tiyatra işe belirlenemediler. Önümüzden karşılanan Hummat Ağa oldu. Halifamız hükmünde. Onun bilen Hummat Ağa bilen bile işlemek bana güç spektaklına müyesser etti. Muhammed Nur Kurban'ın için güç tip spektakl vardı. Şu spektaklla Hummat Ağa halifamız gücün esası keşfini yerine getirdi. Benim şu tadı oğluncunun keşfini yerine getirdim. Şol birinci oyunumuzda Hummat Ağa bilen bile oynamak, bile keşfte, bile çıkış etmek müyesser oldu. Sunma Tealiminde Hummat Ağa'nın izahlarının keşiflerken bizim için Hummat Ağa Ullukan Halife. Hummat Ağa'nın özü paykaslı. Biz bir rahat diyemizde ya dürüp gürülüp kaharcak koyarız. Oğlunu dursanız lan çağırlar maslahat vermek. Bir şey Ullukan adam ya Allah özü yoksa bizden şehir olarak da Hummat Ağa bir bolsa 6-7 yaş şeyle ulu ama maslahat vermeye, sana ne ile o keşifler ne derecede alıp gitmeye, soratlara köp kömek veriyordu. O zaman Hummat Ağa'nın bir keşfe gerek gelenine gaydusuz da. Hiç korkmayan keşiften. Hummat Ağa'nın şu ayetindikleri Adem karşılığım kovdu, öyle yumuşak diye maslahat vermene yoktu diye köp zatları. Şeyle halifeleri hürmetleyen arkadaşımıza köp sağ olsun aytacağız. Hürmetli Prezidentimizin canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, tutyan devlet ve büyüklü işleri uğruna olsun. Ecemin buyuran yürükler tayyar oldu mu ka? Nehilni pizza. Ustamından koyun yatamaz. Gözümün oyunu görme. Allah sizi gözden dilden saklasın. Sizin oyunuz men zadladı. Bana başka ürkar etme. Eğer de men zadılap bilyen olsadım, onunla şuyduklan deregine men sizi... Men gideyim. İnne açın görüşürkek. Yine de o da yıllar diye öte etmeseniz... Heyde can teninden ayrılır mı? Onun menillen bağıtlığı yok da. Şükür elhamdülillah.
uquyuwy, zekini, halal rahmeti bilen halk aqidasyna hemişelik galyan adamlar ýatlanylmaga münasipdir. Hormatly prezidentimizin tagallasy bilen döwletimizde iyil günümizde halkymyza hyzmat eden adamlaryň hatyrasy belen tutulýar. Bu türkmeniň ata-babasyndan gaýdyan dep destury dowam bolýar. Halipalarymyzyň sarpatyny saklamak haýatynyň nisillen nisile geçmek üçin ala dediýän hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Karkara. Kaçıp görme beni. İki ayaklı hanından heder ediyenler. Emma sen korkma. Korkma. Ömrümde ayalımınla başımı eğmendim. Sana onu yalvarmağa da yaranmağa da kahil men. Hani değerin vaktan. Karkara. Diýde çöküňüňdi. Ýalyňy diýaranym ýatdykdaşym sen mordum. Men Mirşnul Ahmet. Küçelmen han. Men yaranım var. Şeýle mi? Ele birden ýüregiň ýartyp, göwnüň gozgulyň tapsa, duw taryň alla aýdyma tut. Kökrüňden sazdyryp, älimi ýanglandyryp aýt. Onuň göwnüň aram tapar, aklyň durlanar, mertlik güýji geler.